Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew 29 aprelde Türkmenistana iş sapary bilen baryp Gypçakda Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasynyň 7-si geçenden soň ilkinji anyna oşamtyna berilen sadaka gatnaşdy. Türkmenlerde aradan çykan merhumyň 7-si geçenden soň 40 gün öçenli käbir ýerlerde 100 gün öçenli her pensiýe güni anyna oşamty ýaz sadakalary berilýär. Özbek prezidentiniň medpuwat gullugyna görä Mirziyoyew Aşgabatyň aeroportuna Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow garşy aldy. Türkmenistanyň döwlet telewizionyna görä Mirziyoyew bilen Berdimuhammedow Aşgabatyň Owulhan köşkler toplumyna ikçak gepleşik geçirdi. Özbek prezidenti ýene bir gezek Gurbanuly Berdimuhammedowa gynanç bildirdi. Taraplar türkmen-özbek gatnaşyklaryny ara alyp maslahatlaşypdyr. Ýatdasak 18 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow aradan çykdy. Iki çäk duşukdan soňra iki lider Türkmenistanyň Gypçakdaky baş mescidine bardy we kümmetde ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň guburyny ziyaret etdi. Döwlet mediýasy ilkinji prezidentiň adyny agdamady. Niyazowyň ýadygärliginiň hatyralanmagyndan soňra iki lider mescidde doga dile edipdir. Munyň ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ilkinji anyna oşamtyna agdaşar sadakasyny berdi. Bu aralykda iki lider mescidde ziyaret, doga dile we sadaka bilen meşgullanýan wagtyna türkmen häkimetleri Mirziyoyewiň Aşgabada amala aşyrýan sapary bilen baglykda paýtagtyň merkezi köçelerine ulaw hereketini çäklendirdi. Bu barada Türkmenistanyň kronikasy habar berýär. Neşriň habaryna görä köçeler öýlen sagat 1-de ýapyldy. Ulaw hereketiniň çäklendirilmegi käbir ýerlerde öýlen sagat 5:30-dan soň gowşadyldy. Çäklendirmeler boýunça häkimetler şäher ýaşaýjylaryna şol sanly awtobus sürüjilerine öňünden duýduruş bermändir. Munyň netijesinde köçelerde awtowlaw dykmyşyk emele geldi. Türkmen kronikasyna görä Aşgabatda ulaw hereketiniň çäklendirilýän wagty paýtagat köçelerini polisiýa işgärleriniň we raýat teşikli el rasiýaly adamlaryň köplügi ünüt çekdi. Türkmenistanyň baş mescidi we ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň arymgahy Gypçakda ýerleşýär. 29 aprelde Azatlyk radiosynyň habarçylary Berdimuhammedowyň kakasynyň jaýlanan Göktepe'däki gonamçylygyny we onuň daş töweregini güýçli depkini arasaçylyk işleriniň alınıp barylýanyny habar berdiler. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugyna görä pensiýe güni Aşgabatda we vilayet mescidlerine hem sadaka berildi. Döwlet medpuwaty bu sadakalaryň Mälikguly Berdimuhammedow hatyrlamak çäreleri bilen utgaşýanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Türkmenistanyň käbir künjeklerini Berdimuhammedowyň ýaz sadakalary üçin büdjet işgärlerinden pul toplanýanyny habar berdiler. Prezidentiň kakasynyň ölümünden soňra Mirziyoyew türkmen medpuwatyna görä ilkinji daşary ýurt döwlet başlyklarynyň hataryna Berdimuhammedowyň kakasynyň tarpy taýyn aradan çykmagyna gynanç bildirdi. Şawkat Mirziyoyew we Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistanyň we Türkmenistanyň ikinji prezidentleridir. Olaryň ikisi de özlerinden öň degişli ýurtlary demir ýumruk bilen dolandyran Islam Karimowyň we Saparmurat Niyazowyň tarpy taýyn ölümünden soňra reforma wagdalary bilen häkimiýeti miras aldylar. Niyazow 2006-njy ýylda, Karimow 2016-njy ýylda aradan çykdy. Mirziyoyew häkimiýet başyna geçeli bäri bu merkezadi ýurduna tapgyrlaýyn reformalary amala aşyrmak we sewit gatnaşyklaryny ösdürmek ýaly wagdalary bilen tanalýar. Hökümet tanqidçilerini we insan hukuklaryny goraýjy toparlara görä Gurbanuly Berdimuhammedow häkimiýet başyna geçeli bäri insan hukuklaryny çäklendiriji ýurtda dürli pikirliligi basyp ýatyrdy we az sanly özgörüşleri amala aşyrdy.